Assalamu alaykum mehriban tomoşaçlar. Sürpriz hyzmatymyz dowam edýär. Bu gedek mundan bir 2 ay öň şu döwletli ojaga barypdyk. Ýagny edil häzirki wagtda daşary ýurtda zähmet çekýän Yusuf bilen Parahadyň adyndan Bagtyar atasy, mehriban atasy Türke şagany doglan bilen gutlap barýas. Geçen faly jowlaryň içinde Yusuf bilen Parahadyň adyndan mehriban käbesini gutlapdyk. Bu gedek bolsa mehriban Kıvlasy edi dädesini şolaryň adyndan gutlap bararys. Owadan sowgatlar goşurarys. Şol bagty pursatlary Jeyhun Production YouTube kanalymyzda size hödürläris. Sürpriz hyzmaty dowam edýär. Onda Türkiýe şagalara tarap, ýagny Ýalkyn Daýhan birleşigine tarap ýöredik. Ýene de Türkiýe şagalaryň döwletli ojagyna geldik. Häzir işe gireris. Bagty pursatlary size hödürläris. Assalamu alaykum. Türkiýe şagalar. Gutlayan dowlan gönül bilen dedim ardygym solmasyn gülür yüzüm baş bola yaramyza yanymda ilmadama bolay şadlygymyň baryn alay dedim jandyrmasaň bolýa sen gamlanyp yanymda gutlayan baş bola yaramyza yanymda ilmadama bolay şadlygymyň baryn sen alay. Assalamu alaykum. Biz ýene geldik-de. Ýaşyňyz okun. Gelse salama. Yusuf bilen Parahadyň adyndan gutlap geldik. Öňkü daga o şokolady. Fawertik Türkiýe bu gerek. Torta nadir nezivese kesiyen, ondan sonra da dadriyen. Hava. Hayda. Dünyaların amasa gelsin. Hava. Edin hizmetleri Allah'tan kaçsın. Oğlum atıklarını koluna oturmak nasip etsin. Hava. Hem ben dedi. Gelce senem aytıp ver. Al yaşların kutlu olsun. Uzak yaşa. Çağılan aklına gülüp oynak konup otur. Daşdaki çağaçıklığımıza da nasip etsin, berdaklarımıza da nasip etsin, gelilere de, yurcum anneme sana da, hem ben de gülüp oynayıp oturmak nasip etsin, saçaklığımız toyu yazılsın, doğru olsun, size de nasip etsin ailenlerle, gülüp oynayıp gezin. Sizin çağılığınıza, aklınıza kullanmak nasip etsin bari. Sağ olun, Allah'tan kaçsın, anırdaki çağaçıklığımıza. Papa yaşın ödeyim olsun, canın sağ olsun, haçan toyu yazılsın. Papa yaşın ödeyim olsun, göreceğin oğluk olsun. Kaçaklap toya olsun. Ağam yaşın ödeyim olsun, göreceğin olsun, atıklan olsun, çoğuluk görüver odayım. Gelince saçan toya olsun, elimde toya olsun. Sağ olun oğlulu. Bilen Parahady da aýratyn, sağ olsun aýdyr. Hemme ata-enelerde Hemme ata-enelerde şolary ýaly çağalar bir ata-enelerini gowy ýa söýýän oglanlar. Hemme ata-enelerde şolary ýaly çağalar ardy edýän. Näme öz çağlarym ýetişde şeýdip şolary tyýlamagyny ardy edýän. Gutlayan dowlan gönül bilen dedim ardygym solmasyn gülür yüzüm baş bola yaramyza yanymda ilmadama bolay şadlygymyň baryn alay dedim jandyrmasaň bolýa sen gamlanyp yanymda gutlayan dowlan gönül bilen dedim ardygym solmasyna senin gülür yüzüm baş bola yaramyza yanymda ilmadama bolay şadlygymyň baryn sen alay dedim jandyrmasaň bolýa sen gamlanyp yanymda yüzüm nur ýeşmesi
yaşını bilmiyorsan kulak kalsın. Allah'tan yemekler olsun ya olmasın bak nasip etsin. Bu da ola kalsın. Sağ ol oğlum. Yavrum oğlum Allah'dan kaçsın oğlum. Bizi de uzağa getirsin. Daha anahtar oğlum. Göreceğim. Amin aydanın gelsin. Sizin sağlamcı gez oğlum. Sağ ol Sağlamcı oğlum. gez oğlum. Hadi bakalım bir kırmızı da. Batımdan yaşını duymadım. Öğrenin yaşını verdim. Neyse canın sağ başın dik olsun. Təzə yaşam ortalı bereketli yaş olsun. Papa yaşını din olsun, gorcanlık olup olsun, taçanlık elmi damı toya yazılsın. Kaka yaşını din olsun, gorolun yaşını edin. Kaka yaşını din olsun, gorolun yaşını edin. Oda oda yaşını. Bana yadigar gözümün Görücü yılgırşını gözleye Doymayar sevginden bağlalam Kutlayar